Men adım Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine pişiklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Kakymyň ýagynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halat bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanıyan adamlaryň ählitini ýözümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişiň hakyny bilmerdim, tenkeken içen towa. Kişiň haky kalmasyn mende, razy bol menden. Men toba etdim günäme, razy bol menden, razy bol menden. Maňa kömek edin. Kömek edin maňa. Men korkýan. Kömek edin. Kömek edin maňa. Ýok! Heret haklı. Tilkeleme. Ünsürek bol. Olya. Getirin onu. Getirin. Ey Allah'ım. Heret haklı bol. Murat özüne däptin. Näme ettin? Aýtdym ataňa. Özüňe agram salma diýdim. Sen näme ettin? Heret haklı bol. Ýuwaşrak. Murat. Nähtaň ýagdaýyny ähil Merwe? Damar urşuny gördüňmi? Gan watysyny ähili. Ýok, men bilemok. O nähil bileňok Merwe? Bärde onda sen näme edýäň? Goýber han aýryl. Hasta ölüm halyna ahyry. Tiýdirek bolýan, han boluň tiýdirek. Gyýdym, nähili? Melek hanım ýagdaý gowy däl. Ölüm bile ýaka tutuşýar. Beýin damarlarynyň birine kanlar talanýar. O kan damarlary baglapdyr. Heni diri ýöne. Gyýdym. Aýt. Näme bolsa da aýt eşdeli. Näme garaşsaň garaş bermeli kaka. Näme garaşsaň.
Murat. Oğlum. Yavuz. Ha, Yavuz dur. Bir ses eşdildi. şemallar. Kapı yapılanlar da. Yavuz oğru var. Kim ol? Kuymadım. Haşırdan kuymadım. Kömeğedim. Ayşe diyen kömeğedim. Özüňe gel Murat, haýyş edýän oýan, ýalbarýan özüňe gel. Saň aýtmadyk zatlaryň baryny aýtjak. Saňa sen nähili? Seni nähili? Merwe. 314 näme saglaň dermanly berdimmi? Men ýatdan çykarypdyryn ýöne bermeli wagtymdan bary ýok 5 minut geç galym. Häzir berjek. Elbetde berersiň. Sen näme şu hastaganada ýatan diňe Murat duruy diýänmi? Başga da yüzlerçe näsagymyz bar Merwe. Haýyş edýän, meni bagyşla. Menden rady bol. Haýyş edýän. Gaýrat edin, meni bagyşla. Bolmaz. Seni bagyşlap biljek däl. Hiç kaçan.
Seni hiç kaçan bağışlamarım. Dünyanı versenem seni hiç kaçan bağışlamarım. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Melek dayda, Murat dayım kutular mı ka? İnşallah Efe. Ne deyip bolsa gowlaşar. Yöne men göwnüme kutulmajak ýaly. Efe, han goý gepleme näçe ýaly beýle diýilmeýär bala. Näme bolýaka? Lukman! Lukman! Lukman dayı! Melek hanım. Eýgilik mi Zeynep näme boldy? Öýüň Melek hanım. Öýüň elden gidip barýar, öýüň satýarlar. Hawa! Näme bolýar oglum? Näme diýäňiz? Hanım päskel bermeň. Hadaplaşy işler geçirilýär. Näme üçin, näme sebäpli? Murat ýalyň seň ogluňmy? Hawa! Oňa seň kepilliňizde berilen kart hadaplaşma arkaly ýygyny alynýar. Ýöne näçe wagt bolupdyr? 4 ýyllaram köp wagt bolupdyr. Ýöneň ähmiýeti ýok. Esasat berilen möhlet bolupdyr. Isteseňiz şikayet kadiýetine ýutup bilersiňiz. Hakly uçuwe. Murat, ulu operasiýan başdan geçirdi oglum. Häzir ölüm bile ýakalaşýar. Maňa bolman 2 gün berin. Men bergimiziň bir bölegini tapjak bolaýyn. Gara gyşyň içinde bizi köçe taşlamaň. Biz bergisine jura adamlardyr. Dowam ediverin. Gerek bolan zatlar allar. Gyzym, hanım, kulak as. Murat men oglum. Dogry, bergisi bolmak ahmal. Men ýokdur diýem oga. Oň bergisi men bergim. Ýöne bize 2 gün möhlet ber. 2 gün balam. Sulaýal Gasymdan aýyrsaňyzlar. Hanım haýşe diýen gidin. Boli ha boli. Näme üçin? Näme sebäpden beýle gaharlanýaňyz? Muny gitdi oğlundan. Muratdan sonra. Siz dowam ediverin. Oğlum. Murat. Balam. Gece. On günden soň. Ne hili gowy? Oğlum, gaty gowy. Gece senen burada torajak. Doğru balam. Beýlekiler nirede? Näme üçin olar bätdi? Hiç kim mecbur değerli olin bilmedim de gelerler öýdýädim. Merwe de ýok. Sen meni bağlacığımdan mahrum ettin. Menem seni söýgüňden mahrum ederim, Murat. Çaltırak, silkelemeň. Tiýdirek bolun. Uy, geçdigi bordun, çykdyňyzmy? Tag bolup men burada toramakçy. Baş üstüne. Şepaçy Merwe nirede? Ol işine çetleşdirildi. Näme üçin? Siz näme taglanyňyzdan soň gaty täsir düşdi. İşte kemçilik goýberip ugrady. Hatta bir näse şofer aly tas ölüpdim. Oň işi derine goýberildi. Gaýdyp bir işte işlemek kyn bolar. Borda derdiňiziň sowullygy bolsun. Ey Allah, men ýene näme diýipdirin? Men derarly, ýene men derarly. Bardat men sebäpli bolýar. Bardat bir şey çykardym men. Dur oğlum, dur. Men akıllı oğlum. Bardat gowulaşar. Sen gaýretme balam. Allah ýol berse düzelşer. Sen janyň saga balam. Şoňa şükür edeli. İsat şo. Ece bir nire barýar. Beýmil bu tarapda ahyryň. Ece näme boldy? Näme gurlaň ok?
Etli wagt öýümde gidip bilmers oglum. Näme üçin? Ede jogap bersene näme üçin diýen? Oy näme oglum, gaharlanmasana dur. Köýneden bergimiz bar eken, götürüm köpelipdir. Şeýle buna soň aklawçy. Ýöne berat bolmady ahry. Bergül gurun ýerden çykdy. Onu soňa bar bolsa bererse, beýle ýagdaýda öýden çykarmak duýgy nähir bolýar? Gideli gurulaşaly. Gürleşel oglum. Ýöne ilki seni bir yerleşdireýin, biraz diýinçiň al. Nire Zeynep daýdan kam. Aýtsa neje? Şawardana merwetmi? Nire aýdyp barýar? Sonanka. Bolmaz. Ýok. Bolmaz. Men beýderýär näme etdim? Ey Allah'ım. Allah'can gitmen sona oyuna gitjek däl, köçede ýatanmyl gitmen. Aýyp bar oglum. Kyn günne bir de kapysyny açdy. Beýle diýmede. Ýöne eje. Kesirlik etme oglum. Ýör hani. Eje dükanyň üstünden gideli. Dükanyň üstünden gideli. Onda dükana da wagt bolup durda. Oglum, dur. Şäher häkimligi. Umumy aratsatsyl gün sebäpli. 3 gün bäri ýapyk. Nähir beýle bolýar? Bir de barlagyny tejelerini hemmesini berdi-de, Ibrahim ağa ýeride. Habar ýok oglum. Dükkan ýapylandan soň göremjek. Muň bir emmaty bolaýmaly. Munça zat bir wada tötäniň gabat gelip bilmedi. Bir aýal bar. Öýümde möhürlänlerini gördüm. Şo ýerdedi. Kim ol? Bilemok, baý aýal öze. Şomy? Ýagşyla onu bizden näme hantamagy? Bizden näl? Senden. Bu zatlaň barynyň sebäpkäň senligini aýtdy oglum. Kim eje? Kim ol? Ady näme? Men diňe onu öýde gördüm. Bu zatlar bilen baglanşygynyň bardygyny bilemse oga. Men onu ýazmany klarym. Kimden arklajak oglum? Her adam bolsa adam terkerde bir zatlar bilýändir. Gitme oglum. Asymyň ýanyna barma. Günnüňiz haýyr. Günüňiz haýyr. Adam terkerden ýanyna barjaktym. O ýokmy? Ýok. Niredeka? Gyssaly gerekdi. Qark 48. Dinleýär. 45-48 kenara barýan çatyrykda çyry işlän ok. Degişli işgärlere habar beriň. Onsoňam kenara ýolda ýol herekçiligi barada habar geldi. Ýol hereketi togtapdyr. Şo ýere gyssaly suratda topar uradym. Düşnükli 45-48 gulak atýar. Terkerdem? Aha, inim, gelme golayma. Näme üçin terkerdem? Muny kim etdi? Kim eden birýän ony? Kim etsin? Ödüm düşdüm. Sen ýediň düşüp, halartyramakdan ýa edarany ödeme düşman etdim. Inni meni bölümi diýeniňim göreti gelenok. Terkerdem, munça terslik bir ýerde gabat gelip bilmez. Bizim öýümüz dükkan, siziň ýagdaýyňyz tütänin bolup bilmez. Muny ýokman biriniň eli bolmaly. Hawa, muny biri diýendir. O da öýüňden başga hiç kim däl. Men gynanyp duramok. Ne paga çykmaga näme galdy? Ýöne gyýdym. Sen oňa da diýen berýäň Murat. Siz diýen ýetirmek kuýumda da ýokdy terkerdem. Bolly gepi köpeltmenni, bolly gepi doltma. Mümkin bolsa bize ağır verme, maňa da merwa da. Aha, sen bize diýanyň ýetip başlady. Ýa-da kömek edýin öýdüm diýany galdym. Gyýdym tenderal işini ýitirdi. Görünme gözüme inim, inni görünme. Merve, aç kapyny. Menden ýüze vurma, haýşe diýen aç. Merve. Salam Murat. Geçti gördüm. Sen nirede, nämeler bolýar? Men düşünemokla. Hiç zat bolanok. İşten çetleştirdiler. Näme üçin? Sen gowy şepaga çaýhary. Diýmek beýle dällermi? Yok. Bu zatdan arkasında başka bir zat var, adam var. Men hiç kimden öğrenmek Murat.
Ýalňyşyma düşünýän. Hem ýalňyşyň nämemiş? Ýok, iýlen göremok. Ýür biraz gezmeli, gürleşer. Taýýarlanmaly işim bar Murat, bagyşla. O nämen taýýarlygy näme boldy? Manisa gitjek. Atamyň ýanyna. Barla utorýança berde bolasym gelenok. Gitjekmi? Wagtlaýyn. Onna tagaman ötüp gel. Murat. Gutulunma begenýän. Minnettar. Dogrusy süýji bolanlar. Barny elin edenlerin. Elin gözüň dert görmesin gyzym. Men gan watyşmy göterer. Uy, o barada pikirim etmendirin. Dur detine bir açık pişireyin durun. Uy, çağalar yeri yutup seni açıqamsın. Murat. Taçan başına geçsene. Bar pikiringdim ziyat dolar. Ha bolsun ha. İştem ýok. Köp çykdy edipdiň. Nahardan soň süýjüligim taýýarladym. Oglum, eçen hatirasyna bir kagazlyk iýäý. Ysgynyň bolmaz. Men çaý edip gelin bolýarmy? Ece. Suna hiç tat bolmandyra. Men näbileýin oglum, näme bir zat bolmalymy? Ýoklo. Ýöne bir hil düşnükli zatlara bolýar. Agayt kim kağayfi? Hova. Berta atla olmaz. Näme? Näde bary? Bolya.
doğursa bäri gaýtmak gaty kıyın düşdi ýöne. Gepin köpertme mowtuna gelen ok. Häzir näme işleýärler? Edil aýtşyňy diýýär. Öýme goýberdim. Biraz şuw etdi. Ýöne men elbetde urun tapdym. Henifdag näme görýän Muratbek? Başa gaýlyk inne başlar. Dünýäni ne puşman etdirer. Elbetde senem muň üçin näme zerur bolsa etmeli bolsun. Birden biläýse, hiç zadam bilmez. Onun armalmak üçin Allah'm nähil kömek eden bolsa, inniki işlemdeden etip bolsa kömek eder. Onu ne edip tapdyňyz? Häzir gitdi, hiç zat bolmadyk ýer dowam etber. Seni özüm çağırar. Murat size näme etdi? Gidip bilersiň şuna. Murat! Men biletim gelýän dada derdim. Ýeke jehlen sözläýdiň dilim mopurur. Ýeken howluk ban ýeke adam tapdyrman gurrun bererdim. İkimiz gürleşmeli. Muny sen etdim. Men tuğut edip bilmejegim bilýän ýöne sen derarly öýsüz galdyk. Sewda işiňiziň çödülerini begendim. Tede ören minnettar. Endi men diýänme geçeliň. Murat ýalňyz. Gurrun edilen bergi. Siz zerur maglumatlarmaňa ýetirin, galanny özüm çöderim. Ertir başym sokor ýal tönök tapata sewdaňyzyň nädip ýatyrlaryna da düşünmän çykalarsyňyz. Dökanam sen möhürletdim. Leyla hanım. Hova, iş bitti. Ertir yerdenki bağladı hukman möhürlenler. Ağzım terkirdenim bana kömek edemesin hep sen çetleştirdin. Ýöne iň gynanýan ýerim Merwe. Ha şunda bolýan ýalňyşdyň. Kynanşdym. Ýöne ol onsuzam özi üçin gerek sebäpler döredipdir. Görgüljük, o sen baş ucundan aýrylman üçin işden kowuldy. Sen nähili baý tutjun? Näme? Möntiren bolma. Aglamakdan ýaňa gözlerini ýataga tanjym edip bilmejek derejede çiýişipdir. Kuwanyp bilersiň. Bulatlara gow öwrenipsiň. Suna ýylana bulanypsyň. Ýöne şo ziýan ýetiren adamnyň hiç el ýadygynyň ýokdugyny gören anyklamanyň. Men etdim muny men. Taňa nämeden bolsam
Olur däl, men etdim muny. Şol adamlara edep berýär, men näme etdim? Näme etdim diýäňmi? Çaltırak bolun, yollaşlar. Şu öýmede giren ýejen ýykylym. Soňam ölen bolsam gowwordy diýdiren operasiýany başdan geçirdim. Hanım, ayna tamam aýtmaly boljak. Aýdyp sizin çağaňyz bolmaz. Lukmanyň çağany yitirdik diýen sözi gulagymda ýanglanyp durdy. Çağany yitirdik. Gaýdym, çağaňyz bolmaz. Hiç haçan bolmaz diýdi. Beýle ýalňyzlygy diňe hyýalyňy getirip bolar. Heniz bir aýlykka düşen bäbegiň keşfini gödegine getirmek. Muňa sen düşünmersiň. Bardat gutorupdy. Diýeri ýeke södem galmanly. Ýeke södem. Şoňa düşünýäňmi? Hiç ýerine düşünüp bilmerdim. Ýöne bu teň jedalandyrmajaň aňyradan ok düşünýäňmi? Iň bolmana çäresizligiň nämedigini bilersiň. Innem gitdi, taýýarlyk gör. Hyýalyňy da getirip bilmejek belalaňa taýýarlyk gör. Ýa-da meni öldür, häzir. Şu ýerde. Sebäbi ölýänçem seni ýerlemam goýman. Allah can, maňa ömür bereniň üçin taňa şükür edýän. Maňa barýan ýolumda ilerlemegi nesip etdireniň üçin şükürler bolsun. Aklym, ýüregim kyn günne kömek et maňa, ýol gur köz. Süýün benneden üçin men sebäp bolan edetdemiň öňüni bagla, ey Allah'ım. Meni ýigrenýän adamyň nädip ötünjüni alaýyn. Maňa özüň kömek etmeseň, men olaň razylygyny nädip alaryn? Herkerdem. Ahaw, saňa bärik gelme diýilmedimi? Biraz paýgasy bolan bolsaň, beýle işler başymda düşmezdi. Herkerdem, aýtjak adym bar. Mehum bolmasa, ograsyny nem bar mejbur etme agary. Derdiň hor agajaýyt barda. Näher ýapyp beleden aýlan. Beleden.
Ey Hudaý, näme bollay? Ýani oda girdi diýen. İşin oňuna bordun gardaş. Ýani oda çykarmady kanynda. Ýaňy bire bardy. Aho, uçormony wala. Bärik berany şahsyet nämäň ber. Çatrak bol gardaş, hani? Hürjelik ygtyýarnamaty. Getirverik ber. Yoğul maden. Näme ölüme bolugyan? Men? Kim? Sana näme? Yoğul maden. Lila madenin äri. Sen hadır mı kardeş? Sen näme çeýinýän aglyňda? İşte. Ygtyýarnaman gitdi ýowy, bähit boldun. Bay bo, işime de köpelli. Inni bir adamı da ayırmalı olaýmasa. Herkerdem hayp bor. Oşulma şarpygy ýerdim. Ömrüme tegmil düşürmem, ýene-ýedim gürleýän ay. Degmeň bolmanda meni akideýin. Onsa ygtyýarnamasyny aldyňa. Yer bolýa da, bula boljak. Bolmanda senden halat bolarna al. Ýörüň hani ýowuzmadan. Ýene Allah maňa duşurdy. Arasy howa kem yaramaz. Bu hatlara men unakar. Sizin şeýle ýagdaýa düşmeňizde men unakar. Oho, begim, ütgeşik tuğlara maçayınmı he? Näme bolýara? Men ýeke ýaşaýan. Sen işedinmelimi? Bu ýer ýaşaýan köçeleň ýallar. Çagy bolsaň hetdiň tana. Gitseň owarra bol. Näme bolýar gyzym? Ýokla oňa bir kagy söz diýdim. Düňdörlük bitdi. Olar köçä öwrenşipdirler. Melek hanym. Bolmady şolmy o özüň köçä okla. Yusuf! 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 Şol gece ayarymda hastahana meni gitdim. Amana şoň bilen günäm ýemläjek ýaly. 7 ýyl. Tegelek 7 ýyl. Ondan her gün Leyla hanymyň gahary barham mewjuddyr. Ýaşan her bir purtodunda menden ararjak purtodu barada hyýaly ötüp geçipdi. Hak edipdir. Dogry edipdir. Dewä meniň ene bolmak okuwyny elimden aldy. Hayvan harambada. Sen nähili adam? Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kule vurdun. Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kul ettin. Yok, men ýalňyşym. Meni helak ettin. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Ben gelmişim çok içe içiptim. Durup bilmeyen soňum içtim.
Ben hayvan. Ayalım, agrayak ayalım menden kömek doğradı. Ben turara. Yerimden galary gurbat tapmadım. Ben hayvan. Ben hayvan. Ben yalnızım. Ben näle adam ha? Ben näle adam aýtsana. Ýok be. Hiç çaçan hiç udar üçin giş däl. Ýetaty da sen puşman etsen bolýar. Puşman edýärmi? Awa puşman edýärle. Ýöne soňly näme ütgeýär ha? Başlamadan. On bağışlamagy sen näme etjeňni bagly. Elbetde menem. Hala kap. Hani pökküyü noklasana maňa. Al. Ýirekday. Hani. Aa, Leyla hanım yerli. Leyla hanım yerli. Leyla hanım yerli. Salam. Hoş geldin. Hani al hani. Görme peden hem getirdim. Leyla ece. Çigillemcan. Sen meni gowuran okmy? Hawa goryan. Beýle bolsa gaty gowuryan dälsiň-de. Näme üçin diýdiň balaja? Sebäbi ören gowuryan bolsaň öýüňe giderdiň. Ýöne men äkitjek. Ýöne saň aýtdyma, häzir yaramok. Gowlaşyň äkiderim bolýarmy? Niräňi dagyrýar Leyla ece? Men pikirimçe diňe äriniň bejer almagy ýeterlik däl, Murat. Leyla hanım diýen aýalyňa bejer almagy hukman gerek. Gahar edip nätaglany görünüp dur. Ýatdan çykmajak ruh şeket alypdyr. Ol bejer almasa netije bolmaz. Onno şu meselede de senden kömek soradym näme? Menin şepagy döýüs däl ahry. Nerwe sen işiňe gaýdyp barardyň. Saň aýdýan bu işler hemmemiziň başymyza men zararly geldi. Munyňdan päklenmeň orun taparyn. Leyla hanım, Murat, beýlekiler bilemok. Ýöne öz başyma düşen işe diňe özüm sebäpkär. Men özüm şuňa düşün. Garaş, häzir saňa bir hünärmeniň belgisini bereýin. Bu meselede ören ökdi. Ýowuzbege kömek eder. Görýän bolyn, öň köp bedek bejeri almagy synan şypsaňyz. Hawa ýöne hiç biri kömek etmedi. Ýaşy näme üçin ýoldy? Türkiýeň iň gowlukmanlaryny görüpsiňiz. Şonda da bolmandyr. Munyň sebäbine göz ýetirsek, ullakan ädim ätdigimiz bolar. Sebäbini anyk bilmegimiz gerek. Ýowdy. Sebäbi Lokman beg. Men ejid adam. Şeýle bir ejid boly. Muny aýalyma da aýtmagy özümde gaýrat tapmadym. Hemişe ýaşardym. Belki olum bilmän ýörendir. Şoň üçin barhadaşlaşdyk. Ýaşy, häzir näme etdi? Hakykatdan puşman edýän bir adam bilen tanışdym. Öň jinädeden. Ýowuz, näme boldy, näme kepsiz? Leyla, maňa gulak as. Näme bolýar? Gatýado, bagymrak ýatasym gelýär, ruhsat berermi? Yok Leyla. Sen maňa ruhsat ber. Men diňle. Mundan 7 ýyl şu gece öýümde ogry girenne. Şagam düşün ýejetmi? Meni kömege çağırıpdyň. Turmadym. Saňa kömek edip bilmedim. Köp wagt geçdi. Yok. Biz henidem şu gecede ýaşaýar. Häzirim şu gecede ýaşap ber. Gygyrşypdyk, ýadyňa düşýärmi? Gaharlym. Gidip içdim. Hemişe kiyali. Hemişe kaçışım yali. Şu gece terhoştum. Sana kömek edip bilmedim. Şu oğrun cinayetini paylaştım. Doğum kaçtım. Hemişe.
İçki men üçin elmi dama gaçyp atylgy boldy. Ýöne şu gün bir karara geldim. Şu gün täze bir durmuşa başlamak isleýän. Bana kömek etmen haýyş edýän edidim. Duýdan-da özgörüşiň sebäbini bilip bolmazmy? Şoň bilen tanışdym. Kim bilen? Şu ogry bilen, Murat Ýalňyz bilen. Leyla, Sen bilen gürleşek däl ýoğuz. Nädip beýdip bilýän? Ol adam biziň düşmanymyz ahry. ýöne o puşman edýär. Onna barda jenaýetçiň puşmanyna goşul. Taňa näme bolan bolsa olardan görme men etdim. Meni gowarýan bolsaň öýüňize giderdim. Şu täze bir durmuşa başladym. Bana kömek etmen haýyş edýär. Ölümden halat etdim. Ölümden halat etseňem hiç sadaýdyň okla sen. Sen kim bordyň? Hiç kimem däl. Ejen kakan kim? Ferhat korkma, olara erwet sadaýtman. Aýdywam bilmersiň. Olar aradan çykdy. Onna sen nerede ýaşaýan? Ay onna munna ýaşaýar. Asla gynanaň okmy? Meýle aňsadaýdaýdym. Allah başma düşen işlerden habar ýokdur öýdýän bardyr. Men düzetçhanadan gorýam, gorýa. Näme deýin ýaşap ýör? Men bile gidermi? Nire? Barara ýeriň bolmasa, bolmanyna biraz bizde ýaşardyň. Nirde oğlum? Köçede. Bu kim? O bundan beýle biz bile ýaşar. Näme beýle? O şu gün meni ölümden halat etdi. Maňa Ferhat, Murat bilen görleşip göýberen samsaklaryny düzetmek üçin ahyrky hedek mümkinçilik berýän. Hyýalyňa gelmejek pul, şo dükkan gerek diýen. Hawa, näme derur bolsa? Bular maňamy? Hawa, sag bolun. Maňa gapyňyzy açanyňyz üçin. Gaýtarjak bolmak näme gerek? Ýöne sizem janyňyzy halat edemsoň meni öýüňize çagyrdyňyz da. Köp sag bol. Sen nähil edepli. Bu edek gurbulaşaýmasa suna. Şu işi bellet. Kömek gerekmi? Onna bile deli. Eger hyýanatçylygy belip höwütek bolsaň hökman hyýanet edersiň. Ýöne şoňa. Häzir bolsa gulagyň gatyra aç. Men çağamy ýitirmedik bolsam şol otogda ýaşamaly. Wahy, otoga towadan boljak eken. Hawa. Hemme zat gowy boljakdy. Ýöne gitdi. Verel ýok, özüňiz bar ahry. Janyňyz sag. Lan işiňizi edip bilýäňiz. Yusuf, sen bizde ýaşaber. Maňa dogan bolarsyň. Men çigirlemim bar, keçejik gyýjak. O saňa jygy bolar.
Bolýarmy? He? Näme boldy? Näme üçin bärik gelin? Biziň şowla ya. Heni barlap başlamakak diýenmiz boljak. Murat dükkan satjagyny aýtdy. Ol adam dükkanına garaşýar. Ol adam biler. Murat'a tuzağa düşürmek üçin altymyza ýürüň kızsan alyň, ýürüň. Bolýarmy? Gideli. Oň ýeközi bir çaldyrak. Şuna näme boldy? Leyla kızım, şu yere senle geldin. Bir zat aýtsan bolarmy? Oglum bağışla diýjek bolýan dämi? Yok kızım. O sen vicdanın işi. Yönümü senin razıydırım. Özüm üçinem, oğlum üçinem razıydırım. Sen başına düşen iş hemmämiz gynanyrdy balam. Sebäbi ýetgin nämedigin hemmämiz azda kenne bilýär. Jogapkärçilik bilmeýän kaka derarly näçe ýyllap oğlumdan aýrylym. Ölümi dirimi ýaşap ýörüm bilmedim. Diňe ýaşy dilegde boldum kızım. Men gyýdym ejedinem tanap ýetişmedi. Tahir ýaş başyna aradan çykdy. Näme bolanyny düşünmän galy. Atalyk ýyl bolup ýaşap şu günlere geldik. Ýöne ejetiniň ýoklugy hemişe bellerde durdy. Eret, gyýdym. Şoň üçin taňa gaty gowy düşünýän. Sen ýerinde bolsam belki menem sen edeniň ederdim. Düşman haýanatynyň çöregine el goýardym. Men taňa hiç zat aýdyp biljek däl gyýdym. Arsyl Allahdandyr. Bu dükany ýaptyrdyň diýip taňa gahar edip biljek däl. Ýöne bu garybyň ýagdaýy barada oýlanyp gördüm. Öýse udarsyz goýanyňy degýärmi diýdim öz ýanymdan. Ol ejedini hiç açan görmedi. Sebäbi ýurdun täzelidi görgüli. Kaka adam tutsuhanada. Sen ýary bu çağa pulunu da baýrynyp bilmedi. Ýöne kakasynyň tapşyrmagy bilen Muradyň eline sen kuluşok edip ýok etjek bolýan Muradyň eline galdy. Murad sen beterim edip bilmeň akmal. Ýöne sen bu biçara näme diýjek? Bol adamlar näde aýdyň? Ödüňe moňot ýaşaýan. Muradaga irwet diýen. O bolmanla puşman edýär. Toba ýoluna düşüpdir. Sen ona medeň ol. Yusuf. Yusuf dur. Yusuf. Yusuf. Yusuf ayak çek. Yusuf ulagaz. Atjak däl. Sen dogryň aýdyň. Sebäbi için ýigrençden doly. Başyma düşen iş görüňokmy? Men ejem kakam ýok. Isletem hemmelere düşman bolaýmaly bolaýynmy? Bolma. Sen eje bolup bilmersiň. Maňa da çigilleme de, sen ýüregiň daşýaly. Yusuf, bäriňe. Yusuf! Leyla daýdy. Maňa kömek et. Maňa kömek et. Kömek et. Kömek et. Aýagy deredat ýok. İnşallah. Ölümden halas etdi. Men oňa ýüregi aty diýdim bolyn. Allah öz merhemetini hiç kimin kalbından ansat aýrýan näler balam. Diňe biziň özümiz nefsimizden askyn gelýär. Merwe, işe çykdyňmy? Ýok Murat, çak etişim ýaly.
işten çetleştirmek barada karar tasdiklendi. O ne hilbeýle bolýar? Bek gürleşip ýagdaýy düşündirer. Yok Murat gerekler. Häzirki ýagdaýym hasy görüşür. Merwe, Murat, Leyla sen görjek diye. Size gahtaq vermedim. Bir darbada dagar gidersiňiz diýip oýlandım. Dagap Murady ýeki goýarsyňyz öýtdim. Ýöne beýtmediňiz. Menden asla gorkmadyňyz. Zalyma boyun egmediňiz. özüňizi beýderek gynama. Sede zalim däl. Diňe ýüregi ýaraly ene diýip bolar. Sen ömrümde duş ýelen iň gaýratly adam ekeniň Murat ýalňyz. Ýöne asla ýalňyz däl ekeniň. Sen şalaryň gözü gitjek maşgalaň bar. Maňa hakykaty görkezdiňiz. Siziň edeniňiziň aňyrtynda çykyp bilmen. Eger maňa bergiň mar bolsa men onu geçýän. Menem geçýän. Menem razydyr. Menem razy. Murat, menem senden razydyr. Allah sen kömeň bilen menden birini aldy. İkisini berdi. Yusuf, Hiret, bu çigillem. Leyla, Hiret sen ejin näl gowary. Menem onu gowarýan. Men sebäpli tas helak bolupdyň. Ýok. Öz ýalňyşym sebäpli helak bolýardym. Sen maňa hakykaty görkezdiň. Men taşlap gitme bolýarmy? Çağalar. Bir taşlama. Kaka, seni ýeki goýan üçin gaharlanma bolýarmy? Gitmeli bolma. Bilýän. Sağ ol. Tagaman bar gaýrym. Merwe gitme. Murat beýtme, bu adalatdyrlar. Taňa gitmek hükman näle? Çözülmejek zat ýokdur. Näme bolan bolsa özüm munäker. Taňa düşünýän. Ýöne men gitmeli. Ýene men sebäpli. Ýene men sebäpli. Ýok, muňa sen munäker däl. Özüm ýalňyşdym. Hawa seni haýgydyp etdim. Ýöne özüm etdim, gynanma. Hiç zat etmek gerekdi. Düşündiň Murat. Gerek däldir. Ýöne men ölsýän. Näme isleýän Murat? Meni ýalňyz goýma. Meni ýalňyzlyga sürgün etme. Merwe gitme haýyş edýän, meni taşlama. Ikimi durmuş gurar. Ikimi durmuş gurar. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım.